Bu sorumuzda ýagny 55%li 600 gram ergin taýýarlamak üçin suwun we 87% kukurt kislotasynyň näçe gramyny almaly diýer. Ýagny bu soraw düşünükli bolar ýa biziň taýýarlamaly erginimiziň suratyny çekeliň şeýle. Taýýarlamaly erginimiz diýeli suwly erginimiz suw we eren maddanyň umumy mukdary 600 gram. Indi eren maddamyz näme bizim? Eren maddamyz elbetde kukurt kislotasy. Ýagny başynda bermendir ergin taýýarlamak üçin suwun we şunça prosentlik kukurt kislotasyň. Eýem gurrun eren madda kukurt kislotasy. Eren maddamyz men ona şuday kukurt kislotasy diýip ýazýan. Eren maddamyz başdaky erginde de şu. Biziň başdaky erginimiz şu. Indi başdaky erginimizde näçe gram kukurt kislota bar? Şonu hasaplaýyn. 600'ü köpeldiyen men 55'i. Yani 600 köpeltmek 600'ün 55%'ini tapmalı. Ara. Şeyle ne olur kıysalar. 600'ün 55'i köpeltsegem 330 gram. Bizim taýýarlamaly erginimizde yani başdak erginimizde 330 gram kukurt kislotasy bolmaly. Soň bize näme diğer suwun we kukurt kislotasynyň näçe gramyny almaly? 87%li kukurt kislotasy diýmek bulan bir ergin. Ýöne bu suw ergin däl, diňe suwun özi. Onda biz şu taýda 2 sana gap çyzaly, birinde aýdar x gram suw bolsun, bu diňe suwun özi. Ergin däl, ýagny suwda hiç zat eremendir. Ergin boljak bolsa ýokdan suratda bir da eremer. Ve ýanynda da 87%li kukurt kislotasy diýen bu ergin prosent diýdigi ergin. Şuň 87% kukurt kislota. 87% kukurt kislota. Umumy şuň massasy biz y bolsun. Şu erginimiziň. Onu garaz men şul ikisini goşanda bu biziň taýýarlamaly erginimiz, ne şu biziň taýýarlamaly erginimiz, bu biziň bize berýän ergin. Ýagny şul ikisini goşup men şul ergini emele getirmeli. Onu şul ikisini goşanymdaky duzyň mukdary aýdary şu taýda 5 gram duz bolsa şul ikisinde şunda da 5 gram duz bolar. Şeýle bir ýönekerak zatda düşündireyim men size. Aýda şu taýda biziň bir gabymyz bolsun. 100 gramam ergin bolsun şu. Şuň 50 gramy duz bolsun. Şu biziň birinji gabymyz bolsun. Ýene bir gap goşalyň. Bu erginimiz 50 gram bolsun. Şonuň ýagny 50. 10 gramy duz bolsun. İkinji gabymyz. Onda şu 2 gap goşsak 10 gram duz bilen 50 gram duz goşalyň näçe bar? Şu üçüncü gapdaky duzyň mukdary näme bolar? 60 gram duz bolar. Üçüncü gapdaky duzyň mukdary näme boldy? Birinji gapdaky duzyň mukdary 50, ikinji gapdaky duzyň mukdary 10, deňdir 60. Duz ýa-da eren madda tapak diýer. Diýmek 2 gap goşanmazsa şolaň üçüncü gapdaky deň bolmaly. Men şu taýlaryny aýraýyn, düşünen bolsaňyz. Düşünensiňiz diýip umyt edýän. Indi başlaýas. Şu 2 gapy biz goşmaly, şu üçüncü gapymyz emile gelmeli. 2 gapdaky duzyň mukdarlaryny goşalyň ilkinji nowatda. Şu gapda näçe duz bar? 87 götürilmeli kukurt kislotada. Biz näme diýäs? Duzyny tapmak üçin y köpeltmek 87 paýlanan 100. 87 paýlanan 100. Şu duzyň mukdary. Goşýas. Bu gapda duz barmy? Ýa-da eren madda kukurt kislotasy barmy? Ýok. Ýok. 0 deňdir. Biziň soňky gabymyzda, ýani şol gap goşanmada şu gap bolmaly. Soňky gabymyzda näçe bar? 330 gram kukurt kislotasy bar. Deňdir men 330 diýip ýazýan şuday. Şu taýda şunymyz 0,87 y bolýar. 0,187 y bolýar. Deňdirim 330. Şu taýda biziň y-imiz
Başkaça 379,31. Yani eğrimiz. Bunu kalkulatorda hesaplap bilersiňiz. Hemede köp berler kalkulator bolmagy ruhsat edilýär. Yani 3 ştaýda 0,87 deňdiriň sag tarapyna geçerdik. 330 bölmek 0,87 diýdik. Eğrimiz biziň 379,31 gram çykdy. Onu diýmek şu bu erginiň massasy yani ergin 379,31 gram yani ergimiz. Başkaça men şuna erginiň massasy diýip ýazaýyn, ergin. Şunu erginiň massasy şu. Şunu şol ergin yani. Goşýanam suwa näçe bolmaly? Umumy erginiň massasy 600 gram bolmaly. Onu näme diýänmen? 379,31 goşmak x deňdir 600 diýip ýazaýan. Onu men şu taýyk ýazaýyn. 379,31 goşmak suwunky x deňdir 600. Şu taýdanam suwumuz x-em deňdir 220,69 çykýar. 600'den 379 sıyırarsa 220,69 gram su çıkıyor. Onu yani bizim suwumuz näçe gereken 220 gram. Erginimizden 379,31 gram gereken. Yani bunu şol kısmı goşanmazsa şol erginimiz alýan ekenik. Bunu özüňiz goşup hesaplap bilersiňiz.